Toronto Türkmenistana TV'sinin hormatly tomoşaçylary. Toronto Türkmenistana TV'sinin şu günkü iş dünyası programımız Türkiye'de üstünlükli iş alıp barýan, iş birligini alıp barýan Türkmenistana zähmetkeşligini almaşgalasyları bilen bolup geçer. Bilşiňiz ýaly İran'da esasen Türkmenistanyň ören işgürleri bar. Buların arasında käbeleri işlerini giňeltmek üçin daşary ýurtlarda iş aladalarına alıp berini ýetirýärler. Şu sanda Türkiye Cumhuriyetinde başarjyly iş alıp baran watandaşymyz bar. Biz bugünkü programmamızda bir işe zähmetkeş maşgalasy bilen telewizyon tomoşaçylarymyzy tanıştyrmagy makul bildik. Olar ähli ýurtlardan esasen Türkiye Cumhuriyetlerinin öýlerini amatly ýurt hökmüne saýlap gelip iş alıp barýarlar. Olardan käbeleri hem üstünlükli iş bilen meşgul bolup arasy durmuşy öýlerini tertip berip ýerleşen masalalar hem bar. Şu günkü programmamızda Türkiýanyň İstanbul şäherinde tikinçilik bilen meşgullanýan hormatly türkmen zinan maşgalasy Hamide Bekemiz bilen bolup geçer. Hamide Bek, assalamu alaykum. Bizim telewizyon programmamyza hoş geldiňiz. Aleyküm selam, Ustad Onuk. Hoş bulduk. Bizim TV tomoşaçylarymyzy biz tanıştırmak için tanıştırıp bilersiňizmi? Öncelikle ehli Türkmen, dünya Türkmenlerine, Türklere hemmesine salam aýtýan saýdan. Elhusus Türkmen Sahra Türkmen doğan garnaşlanma. Men Hamide İran Türkmenlerinden, Kummet şäherinden. Sağ ol. Hormatly Hamide bebi, sizi haçandan beri iş ýaktyryp Türkiýe geldiňiz. Näme iş bilen meşgul bolýarsyňyz? 23 ýyllar dikişle uğraşýaryn, dikiş dikip şonu gawwaran öz meslegim bolansaň. Ondan soramdan bir 15 ýyllar bardyr Türkiýe giriş çykyşym bolup, şumatda da Türkiýede işim kurdum elhamdülillah. Hem zenanalyň dikişi hem de perde bilen meşgul men şumatla İstanbul'da. Siz 2 saat çağağınız da bar mısın gelinizde? Gelen wagtlaryňyz, çağalaryňyz näçe ýaşyndadyr? Gelen wagtlarym, çağalam 12-14 ýaşlaryndady. Elhamdülillah şumat ululula, Hudaýa köp şükür. Tuwelemede eşmişime göre oku bilen, lat bilen meşgullanyp olu ýerlerde okaplar üstünlükli iş alyp barýar, şoňa has degen ýar. Öz tikinçilik ustahanaňyzda näme önümleri öndürýäňiz? Men öňçe Türk milleti, Türk devleti diýeýin. Ondan sonra gedip ýören yerimde zenanalyň hemmesine dikişle uğraşýan, ihracatym da bolýar, daşary ýurtlara, Russiýa, ýene de başga ülkelere mal gönderýän, perdäni İstanbul şäheriniň içine sifariş alyp kabul edip şindirek meşgul bolup gedip ýöz. Tuwelemede. İstanbul şäherine galyp işlemek üçin näme kynçylyklar dördi? Sen de şu kynçylyklar boldymy ýa-da öz Türk milletimiz bolan üçin kämir kynçylyk bolmadymy? Men Türk milletiniň içinde hiç kynçylyk görmedim. Hiç de ýeke zatlygymy, ýeke ýaşaýanlary görmedim özüme. Hemişe hoşnut, her taraftan baksam Türk devletinden Türk milletinden de doğrusu öz ilim unum ýalak bolup ýaşap ýön kynçylyklar karşılaşmadım şumada doğrusu. Gawy beter razy men şulardan. İşim de tuweleme gawy özlerini etýän, iş anjam berýän, özlerini belek sefariş alyp tikip uğraşyp gedip ýön. Hudaýa köp şükür diýän, waganda memnun Türk milletinden. Sağ ol. Hazır näme kynçylyklar bar? Işiňiz ýer bolup barýarmy? Doğrusu dünyaya tanılmany, bundan da üstünlük kazanmany beter arzu etýän, inşallah bir Türkmen boýdaşlarymyz var ýanymda. Biz bir 4-5 nefer bolup başladyk. Hudaýa şükür. Bundan da ululmany arzu etýän, inşallah
sizin kömekleriniz bilen dünyaya tanılıp başka bir başarılara ayak atmanı arzu etýän. İnşallah nesip ettin. Yaxşı niyet yarım devlet ya. Sizin nesip etse alıp baryan önümleriniz, yaxşı perdeleriniz, yan görkösün ýaly ören, oňot owudun perdeleri de atýarsınız. Şolary oňor ýarsınız. Şonu Türkiýeň özünde öwrendiňizmi? Ya sen ýerden İranyň Türkmenistanda kantykinçilik bilen maşgullanýardymmy? Doğrusu İran'na men 23 yıl verdik işle uğraşyardım ama Türkiye'ye gelip perde işe girdim. Önce venane dikimle, gelirliktir, toy oyun maçları, Türkmen sehramı diktim. Ondan sonra İstanbul'a gelip perde girdim. Gördüm ki perde işi kavi, men de halayan işim. Yürekten halayan işi, şunun için başlayılıydık gıyırla bilen başladık. Hudaýa köp şükür. Ravi men köp şükür. Türk milletten, Türk devletten bizi gollap otýarlar. Ravi köp şükür. Zanki nähili perdeleri siz işlerinizde önümçiligi berýärsiňiz? Doğrusu perdeni dünyanın birinci modern tarzına tikip şimatlam müşterilerimize teslim edip otýys. Stordur, zebra, her türlü parçalan üstünde tuğurla vele karhanalan özünden mustaqim alışverişimiz var. Ondan sonra da atölyemiz var. İşlep yören gıydılar, gelirlerimiz var. Şöyle vele özümüz montaj edip özümüz teslim etýär. Daşar yurtlara da parça olarak başladık. Perden öz parçasını gönderip otýys. İleride ileriki güzel adımlarımızı inşallah gawy yerlere barar diýip arzu etýär. Tüwelemede. Beter gawy üstünlük arzu etýäryn Hamidi beki alyp barýan işleriňizde nesip bolup daşary yurtlarda da önümlerimiz giyinden ýaýrap başlamagyny arzu etýär. Sağ olun. İnşallah. Ben